Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gün aydıptır, ey sahabalarım diptir. Uzak yola kan kömek gerek diptir. Her kim öýüne ne miqdar, näme güýje çatdygyndan sadakasyny getirsin diptir. Ve her kim öýündäki öz güýjüniň çatdygyndan, malyndan, mülkünden getiripdir. Güýjüniň çatdygyndan getiripdir. Hatta 1 kilo hurma bilen gelen adamlar da barmışdyk, fakir adamlar. Emma sahabalaryň içinde bir sahaba beter fakirmişdik. Bir gaby hurmany doldurup akideýin nise ýokmuşdyk öýünde. Giýje bolupdyr, erti her kim bir zat elçek Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın huzuruna. Emma bir giýjeň içinde öýde utanyp Allah'ın gafsyna giripdir. Ey Rabbim Allah, men sadaka vereýin desem öýümde zat ýok dipdir. Sen Hudaý bilip tuňmyň dipdir. Men bir fakir adam dipdir. Men miskinim mataş dipdir. Resulullah'ın huzuruna akitmäne hiç sadım ýok. Öýdüm utanýan erti boş barmaga hemme kiş barıp sadakalar okulajak we men boş barjagmy utanýan. Emma Hudaýa bir adamlar men ýüzümden keplendir. Maňa aýb edendir, gıybet töhmet edendirler. We men şolarda hakymma. Hudaý, ey Rabbim Allah, sen maňa hak berdin, hakym sorap bilýän. Hudaýa her kim maňa şu zamanatçyly degen bolsa, fewem bolsa, ýüzümden keplen bolsa, men şolaryň haklaryny soramyan, özlerine sadaka edýän. Men kıyamet bir adamdan hak sorajak däl dipdir. Hudaýa menden kabul et dipdi, yatypdyr. Erti bolupdyr. Amara Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem munadiyan fanada ayna al-mutasaddiq al-bariha. Sahabalar üýşüp duqa, her kim sadakasyny getirip oklaýanmyş. Bir adam, bir jarçy adama Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam elam etdipdir. Ötün akşam giýjeň içinde sadaka veren adam tursun diýip aýtdypdyr. Yoksa kim bilýär şonu Allah'dan başga? Hiç kim bilmeýär. Allah Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bildiripdir. Garanky ýerde sadaka berweti özüniň hak sorajak zadyny. Özüne degilin, özüne aýdylan kefi sadaka verdim ýygyny diýweti. Ötün akşam sadaka veren tursun diýipdir. Bir öz utanyp turup bilmendir. Jarça elam etdipdir. Ötün akşam sadaka veren adam tursun diýipdir. 2 gaýtar ya 3 gaýtar elam bolanda yankı yakası belli fakir matac adam turupdur, men şu ya Resulallah diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem qad qubilat sadaqatuka. Uluqan sadaka verdin diýip Allah'ın ýanyna ýazyldy diýipdir. Makbul dergah boldy sen sadakaň diýipdir. İnsan kan yerlerde gavatdan bir iş edýärmi qadiyar, emma Hudaý Taala aýdýar: la ya'zubu anhu misqalu zarratin fis semawati wal ard. Yerde öňde sarı garynçaň aýagynyň uji ýanyk menden gavat hiçsat bolmaz diýipdir. Tebarekde de geçendir. Ala ya'lemu men halak. Yaradan Hudaý meger bilmejekmi diýipdir. Ala ya'lemu men halak. Ala ya'lemu men halak. Men halyk diýipdir Hudaý Taala. Yaradan öz yaradan zadyny biler ahim diýipdir.